Hormatly dinleyijiler, halk sesi gepleşigimizin Türkmenistanyň bank ulgamyna çuňur ornaşan gaýdylýan korrupsiýa bagyşlanan ýürüýte sanyny dinlemäge çagyrýar. Azatlyň çeşmeleri ýurdun bank ulgamyndaky korrupsiýanyň maliýe batgalygyny öwürlüp aldyran adamlary özüne çekýänligini habar berýärler. Azatlyň habarçysy mart aýynda bank kasaplarynyň baglanmagy, kölegi karız bazary diýilýänler bilen baglykda raýatlaryň ul töwekkelçilikleri bilen yüzbeýiz bolýanlygyny habar berdi. Yerli synçylaryň biri Türkmen Döwlet Habar Gullugynyň 31 martda ýurdun bank ulgamynyň işini öwüp çap eden makalasynyň Azatlyň 25 martda Türkmen banklarynyň hakyky ýagdaýy barada çap eden makalasyna berilen gaýtaklaýyn jogap bolanlygyny öňe sürdi. Gararsızlygyň 35-nji ýylyna gelip Türkmenistanda valutanyň erkin dolanşygy häli häzire çenlik hem ýoly goýulmady. Kiçi we orta telekeçiligiň kadaly işläp bilmegi üçin yeterlik şert ýok. Ykdysadyýet boýunça tehelçi bolsa da hakykata ýakyn statistika ulgamy döredilmedi. 2026-njy ýyla gelip ýurtda kadaly işläjek bank, karz ulgamy, sanly ulgam, internet, aragatnaşyk we kommunikasiýa ulgamy, tehelçi bolsa da işläp biläjek kadyet, hukuk ulgamy, ilaty durmuş taýdan goramak we sosial medeni ulgam gurulmady. Diýip yerli synçy Azatlygyň ilatyň bank ulgamlaryndaky pikirlerini sorayan habarçysyna aýtdy. Bu pikir bilen aýry-aýrylykda gurulýan hünärmenler, ykdysatçylar, telekeçiler, magarif işgärler hem alalaşýar. Ýurdun ösüşini we dolanşygyny üpçün edýän, kesgitleýän bank ulgamy ysmal haly getirildi diýip bir ykdysatçy aýtdy. Onuň sözlerine görä, öz kärini we wezipesini bilýän, dünýä ýagdaýlaryny düşünýän hünärmenler bir döwlet gödäwçiligi, işgärlere kanun esasında erkin işlemek mümkünçiliğinin berilmediligi sebäpli daşary ýurt kompaniýalaryna, hususy kärhanalary, daşary ýurtlara hasapçy, baş hasapçy, ykdysatçy wezipelerini ýokary aýlykly işlere geçip dören agyr ýagdaýdan gutuljak bolýarlar. İş bilen adamlaryň gitmegi Türkmenistanyň bank ulgamynda we beýleki urlarda ýokardan berilýän görkezmelere tabin, pes hünärli, özüni ynanmaýan, özüni silemeýän işgärleriň köpelmegine getirdi. Olarky bank işgäriniň anonimlik şertini aýtmagyna görä, ýokardan berilýän ýöne ykdysat taýdan bähwisiz, çykdyjylyk görkezmeler öz işini we kanunlary gowy bilýän adamlary oýlandyrýar. Olar jogapkärçiliksiz görkezmeleri sessiz ýerine ýetirmekden ähtiýaç edýärler. Bu kiri adamlar uzak işläp bilmeýär we netijede kadrlar çüpreýär, pudoklar korrupsiýa çümýär. Aýry-aýrylykda gurulýan hünärmenler bank ulgamyndaky kölegi karz bazarynyň 1-2 ýylda döremäändigini, degisli gödäwçilik edaralarynyň kanun goraýjylaryň göni ýa-da gytaklaýyn gatnaşmagynda etli wagt bäri üstünlikli ulanylýandygyny öňe sürdiler. Söhbetdeşlerimiziň tasdiklamagyna görä, ýokary wezipeleri eýleýän çynowniklar karz bermekde her hili emellere ýüzürýärler. Berisini üzüp bilmejek hususy kärhanalara karz pul berip, berilýän karzyň umumy möçberinden 10-15 götürümini nagd pul görnüşinde para alyp bir kanun kazanç edýärler we bu teristleri özlerini goraýan resmiýetleri bilen paýlaşýarlar. Karz pul alýan islendik döwlet kärhanasy, kärhananyň hasabyna nagdäl görnüşde girdiji bolan puly nagdlaşdyrmak üçin ol teristäniň her 20 000 manadyna nagd 2 000 manat para bermeli bolýar diýip Azatlyň bir söhbetdeşi aýtdy we bu ýagdaýy bilmeýän uly adamyň bardygyna ynanmaýandygyny, ýöne hiç kimiň muny açyk tasdiklamajakdygyny hem sözüne goşdy. Döwlet garamagyndaky kärhanalaryň ýolbaşçylary adatça köp kişi belli bolan tejribe görä nagdlaşdyrylan pullary kagaz ýüzünde kärhananyň zerurlyklary üçin harslanan edip görkezýär we onuň ujundan kärhananyň başlygynyň orunbasarynyň, baş hasapçynyň, hojalyk müdiriniň, ammar müdiriniň paýlary berilip, galan teristler kärhanalaryň issaýlary abatlaşdyryldy. Kanseliýara harytlary, araççylyk teristeleri satın alındy.
printer we beýleki enzamlar bejerildi. Ýa-da saýlary täzelendi diýilen çykdyjylar bilen taga çepe sowrulýar diýip karz ulgamyndaky korrupsiýany ýene ýaşaýjy tasdik etdi. Onun sözlerine göre döwlet kärhanalarynda bankdan karz alynan pullaryň özara paýlaşylyp, kärhananyň bank öňünde bergili bolup, bankyň hem algyly bolup galmagy tas adaty zat bolup durýar. Söhbetdeşlerimiz ýurtdaky jogapkar ýolbaşçylaryň ýygy-ýygydan çalsylmagynyň hem bir sebäbiniň şu ýagdaýlary bilen bagladygyny aýdýarlar. Bankdan karz alan kärhananyň başlygy köp wagt geçmänkä wezipesinden boşadylýar ýa başga ýysa geçirilýär. Umuman kärhana ýolbaşçylary ýygy-ýygydan täzelenip durýar. İşden aýrylan adamdan bankdan alan karzy näetdiň, nädip üzjek diýip sorulmaýar. Netijede bergi kärhananyň bergi borjy bolup galýar. Banklar hem seýle, bu pudokda hem ýolbaşçylar uzak taklanmaýar diýip kölegi karz bazary baradaky soraglara jogap beren hasapçy aýtdy. Azatlyk bilen gürleşen bir näçe hasapçynyň tasdiklamagyna görä, bu ýagdaýlar döwlet kärhanalarynyň köpüsiniň hemisi bergili bolup galmagyny, umuman bu ýagdaýyň bilinýän, açyk sır hökmünde kanunlaşmagyna getirýär. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, halkyň sesi gepleşigi bilen Türkmenistanyň bank ulgamyna dören çylşyrymly ýagdaýlara bagyşlanan sanyny dinleýärsiňiz. Kärhananyň boýnuny galan bergileri üzjek bolýan kärhana ýolbaşçylary hem ýok diýerlik. Bu bergileriň berilmegi bankyň öz puluny ýerine almak üçin jan çekýän bank ýolbaşçylary hem bolmaýar. Sebäbi kärhanalarda bolşýaly täze berilenen bank ýolbaşçylary hem karz berilen puluň para alınıp berilenligini gowulýar diýip hasapçy düşünürdi. Kölegi karz bazary ýa-da bank ulgamyndaky karz korrupsiýasy diňe döwlet eýçiligindäki kärhanalara degişli däl. Eýsem aýdylmagyna görä, ýöneköy adamlara hem degişli bolup görünýär. Aýdylmagyna görä, ýöneköy adamlaryň bankdan karz pul almagyny esasy mesele kepillige ýa kepil geçýän adamyň tapylmagyna bagly. Kim bolsa bolsun tapawdy ýok. Edarada, kärhanada işleýän işçi bolup işleýän ýerinden alýan aýlygy hakynda kepilnamasy bolsa, kepil boljak adamy bolsa bolany diýip yerli synçy aýtdy we häzir ykdysady kynçylyklaryň arasynda karz alýan adamlara kepilçi bolýanlaryň gaty azlygyny hem sözüne goşdy. Onuň tasdiklamagyna görä, karz alan birden karz alan puluny üdüp bilmese, kepil bolýan adam söz berýärli onuň karzyny üzmeli bolýar we karz alýan adamlaryň ýagdaýyny bilýän adamlar ilatyň umumy hal ýagdaýy hemme belli bolan soň kepilçi bolmakdan köplenç saklanýar, gaçadyrýar. Döwlet banklarynyň karz alýan we olara kepil geçýän adamlar aýdylmagyna görä karzlar ödülýänçe ýurtdaşyna çykmasy edilýär we bank ulgamyny çuň ornaşanlygy edilýän korrupsiýa gara sanawlaryň ulalmagyna we kyn ýagdaýdaky maşgallaryň mätäçliginiň çuňlaşmagyna öz goşandyny goşýar. Azatlyň habarçylary bilen gürleşen raýatlaryň bir näçesiniň tasdiklamagyna görä, edara kärhanalaryň hasabyna nagd görnüşinde giren pullary nagdlaşdyrmak, karzalynan pullary nagdlaşdyrmak üçin sorulýan para bir tarapdan döwlet edaralaryny öz wezipesinden bir kanun peýdalanýan adamlaryň köpelmegine getirse, ikinji tarapdan işini düzeltmek üçin diňe para bermeli. Ýurtda kanun ýok ýa-da asla işlemeýär diýen ananşdaky adamlaryň barha köpelmegine getirýär. Karz aljak adam ilki bank işärine para bermek üçin araçy tapmaly. Soň gerekli resmi namalary jemläp bermeli, parany jemläp naqd görnüşde araçynyň eline bermeli. Şondan soň araçy haçan we kimiň ýanyna barmalydygyny aýdýar. Adatça almaly puluň jeminiň 10-15 göterimi möçberinde para sorulýar. Eger şol talaba kaýyl bolsaň karz pul alyp bolýar. Diýip bir raýat oğlunyň daşary ýurda gitmek üçin alan karzynyň gapdyl hikaýasyny görüň berdi. Onuň tasdiklamagyna görä, bank ulgamyny giň ýaýran korrupsiýa sebäpli edara kärhanalaryň köpüsi täzirçilik bankyny milliónlarça manat bergili bolmagyna galýar we näme üçindir bu meseleleri gozgoýanny çözjek bolýan kim? Beýle ýagdaýyň geljekde bolmagynyň
öňüne almaly diýip gurrun edýän hem ýok. Resmi ýagdaýda tasdikladyp ýa inkar ettirip bolmaýan maglumatlara görä, ulum öçberlerde gardalýan adamlaryň hususy kärhanalary bolup, olar öz kärhanalaryny, emläklerini girew hükmünde ulanýarlar. Bankdan qarz pul almak üçin hemisi gowut tanys gerek we iliň açyk bolmaly diýip Azatlyň ýene bir töhbetçisi aýdylýanlary tasdik etdi. 40.000 manat qarz aljak bolsaň, bankdaky araça 4.000 manat, komissiýadan geçmek üçin 1.000 manat, saýat 1.000 manat, pulu kartdan çal çykarmak üçin ýene 1.000 manat bermeli. Jemi 40.000 almak üçin 7.000 manat çykdyjy etmeli. Milyonlap kredit aljak bolsaň, araçylara bermeli pul hem sonça artýar. Bankdaky bergilerini wagtynda töläp bilmeýän adamlaryň bank kartlary pitiklenýär. Adamlar pitiklenen kartyny astyrmak üçin ýene götürümne pul alyp berige girýär. Elden 10% berip qarz almaly bolýarlar. Diňe qarz alanlaryň däl, qarz alýana saýat bolýanlaryň hem karty pitiklenýär. Aýdylmagyna görä adamlar 1.000 manat bereli diýilse, qarz alýana saýat bolýar. Qarzyny üzüp bilmedikleriň arasynda bergini saýatyň üstüne atýanlar hem az däl. Netijede saýat hem töläp bilmedik ýagdaýynda qadet olaryň öýüni, öý goşuny, awto ulogyny bankyň hasabyna geçirmeli edýär. Garyp düşüp qarz pul gözleýän adam gatykän. Dasary ýurda gitmek üçin elden 10% edip pul alýarlar. Meniň bir tanysym gyzyny Türkiýe islemäge uğratmak üçin 50.000 manat puly 10 götürümine qarz aldy. Indi aýda berisini üzmek üçin 5.000 manat töleýär diýip bir aýat tansynyň Türkiýede gyzynyň hem entek gowy gazanç edip qaqasyna kömekleşip bilmeýändigini gurrun berdi. Işsiz garyp adamlaryň arasynda bankdan qarz pul almak üçin bank işgärleri bilen galyp dokument düzetmäge, teleketçi, potrotçy, daýhan diýip resmi nama ýatatmaga ýüz urýanlar hem bar. Bu hili dokument üçin 3.000 manada çelini para bermeli. Potrot yerim bar diýip başga bir ýeriniň potrot yerini adyna wagtlaýynça geçirip galyplyga ýüz urýanlar hem tapylýar. Bu ýagdaýda hem döwlet isinde isleýän raýat saýat gerek diýip bir çeşme aýtdy. Seýlede başga adamlaryň adyny ýazyp bankdan qarz alýanlar, öz hosarlaryna pul alyp berýänler bar. Olar hökümet isinde isleýän, sözü etýän hosarlaryndan haýsy edýärler. Ýöne hosarlarynyň adyna pul alyp dasar ýurtlara gidip ýitirim bolýanlar hem bar diýip ýasaýjylar bank we qarz bergi we borç meselesiniň Türkmenistanda soňky ýyllar iň uly meseleleriň birine öwrülendigini gurrun berdiler. Metdut habarlaryna görä Türkmenistanyň qarz edaralary tarapyndan milli walyutada berilen qarzyň umumy mölçeri 2026-njy ýylyň 1-nji fevralyna çenli 100 milliard manatdan geçdi. Ýagny 28,5 milliard dollardan gowrak boldy. Maglumat üçin aýtsak, 31 martda Mar şäherine Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň guramagyna açylan sergi garaşdyrlyk ýyllaryna bank ulgamynyň gazanan üstünlükleri we döwrewap mümkinçilikleri diýilip atlandyryldy. Onuň maksady bank ulgamynyňky täze hyzmatlar bilen tanyşdyrmakdan, şol sanyny bank ulgamynyň halk üçin sanly ulgam arkaly ýerine ýetirýän hyzmatlaryny görkezmekden ibaret boldy diýip habarda aýdylýar. Azatlyk ýurdun bank ulgamynyňky kynçylyklar barada resmi düşündiriş alyp bilmeýär. Hormatly dinleýijiler, halk sesiniň nobatdaky sanyny dinlediňiz. Bu gepleşikde gozgolan meseleler Türkmenistanyň bank ulgamyna emele gelen ýagdaý barada siziň hem öz pikirleriňizi, belliklerinizi aýtmaňyza, tejribeleriňizi paýlaşmaňyza çagyrýar.